Yurdumuzda özüniň ussatlygy bilen halkymyza meşhurluk kazanan Haqida Production bugün Bäherden ilmi. Bäherden ilimize uly hormaty, sarpa münasip bolan Allah'ın sorun ojo buntu ahlak koyma kanundan bilelikde sizin üçin gujogyny binden açýar. Bunt toy näil bolmaz. Bunt toy gazaply, şowkunly, energizli. Yine de aradma oyunu tomaş et. I see what I